Hemen salam dostlar, Gomi adaylarımız. Dostlar, bugünkü sapaklarımızın teması trader kim ve onun görünüşleri, trader için zarur olan programlar, valet kapçıkların ulanılışı. İlki bilen ayrılığında trader kim? Trader deyilen zadın özü södeger. Bilişiniz yağlı geçen sapakta e, aksiyalarda, rынoklarda, marketlerde söde edilen adamlara traderlar değiller. Traderlar öz gezeginde belli bir bölüklere bölünýär. Bölüklere bölünenden soňra özleriniň her bir zadynyň etdiğin işleri bar dostlar. Şonu düşündüreýin. Trader sözü İngilizce aýlanynda trader diýilýär. Esasan traderlar nirelerde ulanılýar. Traderlar nirelerde söde etýärler. Traderlaryň esas söde etýän ýerleri aksiýalar, forex'te hem kriptovalyutada traderçilik etýärler. Traderlaryň 4 sany görünüşü var dostlar. 4 sany görünüşü. Traderçılık diýilen zadyň özü oýunjak zat däldir. Traderçılık diýilen zat siz işinize nähili höwes bilen yapışsaňyz, traderçylygy şol sizin belli bir işiniz ýaly traderçylyk hem sizin işiniz bolmaly. Traderçylyk diýilen zadyň özü İşinize höwes bilen yapışan wagtyňyz, traderçylyğa höwes bilen yapışmasaňyz, traderçylyk etmeňiziň bir peýdasy ýok, bir gyzygy bolmaýar. Traderçylyk diýilen zat kazino ýaly ýa başga zat ýaly oňýaly zat däl. Traderçylyk bir adamyň bir işi. Traderçylyk nerden gelip çykypdyr? Traderçylyk aksiyalarda, forex'larda, kriptovalyutada esası özünün şotaydaki uçaşniklары, söwdegerleri traderlar. Traderların hem özünde her bir rynok marketlaryň hem özünün belli göre traderlary bolýar. Traderlaryň hem özünün belli bir etken işleri bolýar. Trader'ın 4 sany görünüşi. Trader'ın 4 sany görünüşi. Birinci görünüşü day trader. Day trader diýilende day trader 24 saatyň dowamında bir günlük eden pozisiýasyny açan pozisiýasyny bir günüň dowamında minusda bolsa da yapýa, plusda bolsa pozisiýasyny yapýa. Muňa bolsa day trader diýilýär. Day trader'ın dostlar bir aydaky gazanjy puly 20%dan 30%-gaça gazanyp bilýär day traderlar. Day traderlarda esasy kimler etdi? Aktivny adamlar özleriniň monetalaryny belli birlerini belleýär, hepdeniň dowamında analiz edip hem de habarlaryny ızarlap gündeki day traderlarda bolup geçen zatlaryny görýärler dany o taýda day traderlar esas söwde etýärler. İkinci rynogymyzyň görünüşi swing trader. Swing trader pozisiýalaryny bir näçe günden bir näçe hepdeçeli saklaýarlar dostlar. Swing traderlar. Aydaly bir günüň dowamında hepdeniň birinji günü pozisiýasyny açdy, hepdeniň 7-nji günen pozisiýasyny yapdy. Muňa bolsa dostlar, muňa bolsa swing traderlar diýiller. Swing traderlar esasy gazanjak puly 20% kazanýar aylyk. Aylyk 20%. Bular esasy bir hepdeniň dowamındaky etýän işlerini analiz edip öz gezeginde belli bir nerden girmeli, nerden çıkmalı öz gezeginde pozisiýalaryny bir näçe böleklerde aktivni monetalarda açıp yapýarlar. Aktivni monetalarda esasy pullar kän bolýar. Üçüncü görünüşü trader'ımızın üçüncü görünüşü pozisyon trader. Pozisyon traderlar öz gezeginde uzak möhletli söwde etýärler. Hepdelep aylar, ýyllar söwde etýärler. Aydaly pozisyon traderlar
esası bir hepdenin dowamında bir sany monetany alýar, bir monetany analiz etdi, ýyllap saklaýar. Yıllap saklanda näkili? Aydaly mesela spotda da saklap bilýäňiz, futures'ta da saklap bilýäňiz. Bulary uzak möhletli traderlar diýilýär, pozisiyon traderlar. Bularyň girdejisi dostlar, pozisiyon traderlaryň girdejisi ýylyň dowamında yıllap, aylap saklan pozisiýonlaryň girdejisi 20% kazanýar dostlar, 20%. Uzak kazanıp bilen ok 20%. Sebäbi näme üçin? Bular öz gezeginde pozisyon traderlar bir sany pozisiýasyny açýadany ýadyndan çykarýar. Ýadyndan çykaran diýmegi yani pozisiýasy plusda bolsa da yapan ok, minusda da bolsa yapan ok. Azyndan bir 5-10 ýyl garaşdyrýar pozisiyon traderlar. Indi rynogymyzyň dördüncü görnüşi scalper. Scalper traderlar esası bir minutdan bir sekunddan 15 minut aralığında traderçılık etti yani. Muňa bolsa scalper traderlar diýilýär. Bular nähili trade etdiler? Bularyň gazancı günüň dowamyna aydaly 10%dan 10%dan 5% aralık yıl ayın dowamyna dostlar bularyň gazanjagy 50%. Iň aktivni gazanýanlar scalper traderlar, sebäbi bular pozisiýalaryny bir sany pozisiýa açmaya günüň dowamyna minimum 100 sany 50 sany pozisiýon açýarlar. Olara nähili açýarlar? Aktivni monetalarda açýarlar. Aktivni bolanda traderlaryň bolýan aktivni monetalarynyň içinde trade etdiler. Bulara scalper traderlar diýilýär. Scalper traderlarda dostlar biz esas etýän traderlarymız scalper bilen day trader'da işleýäris. Day trader'da bir günüň dowamında biz pozisiýamyzy açýas taň bilen akşamam ertesi günem şo bir açan pozisiýamyzy belli bir gün saatda näçede açan bolsam ertesi günem şo bir saatda ýapýas. Scalper'da da günüň dowamyna azyndan bir 10 sany сделка açyp ýapýas dostlar. Indi indi biz näme üçin kriptovalyutada trade etdäs dostlar? Geçende men size biz diňe kriptovalyutada trade etdäs diýdik. Biz näme üçin aksiyada trade edemiz ok, hem de Forex'te trade edemiz ok. Bunun sebebini düşündüreyin. Sebebi aksiyada dostlar, aksiyada uzak aralıkta trade edilýär. Uzak aralıkta minimum hepdelep, aylap, yıllap. Mesela bir aktivini bir aydaly iPhone'un aksiýasyny satın alsak bir yıllap garaşmamız gerek kazanmamız üçin. Yıllap. O taýda bilýän bolsaňyz minimum azyndan girmek üçin uly möçberde bir pul gerek bolup durýar. Şol sebäple biz aksiyada trade edemiz ok. A Forex'te bolsa dostlar, Forex'te nähili trade edilýär? Forex'te esasy özleriniň banklarda söwde edileniň sebäpli o taýda güýçlü traderlar bolýar. Traderlaryň hem bir näçe ulanylýan instrumentlary bar dostlar. Instrumentlary bolanyň üçin o taýda kiçik summa bilen kiçik pul bilen trade edip bolanok. Sebäbi o taýda kiçik pul bilen trade etseň puluny göni ýitirýändiň. Sebäbi o taýda aktiivny diýilen zat traderlar o taýda näçe ýylyň traderlary bar. Ýöne traderçılığa başlap öğrenip başlasanız yıllarınızı berip yıllardan soň aksiyada da söwde etseniz bolýar, forex'te de söwde etseniz bolýar. Asnavnoy bizim etken yerimiz näme üçin kriptovalyuta? Kriptovalyuta rynek täze çıkan rynklaryň biri. Täze çıkan rynklaryň biri bolanyň sebäpli şonuň üçin biz kriptovalyutada
rynykda trade edeceğiz. Esası kriptovalyuta rynyklarda täze bir monetalar emele geliyor. Täze bir uçasnik demek, täze bir uçasnik bilen öňlerdäki uçasnikler nähile? Uçasnik bolanda sövdegerler. Bildiğiniz sövdegerler. Oltayda kriptovalyutada meselem bir adam kazanyan bolsa bir adam yitirýändir dostlar. Biz şotayda trade edeceğiz. Biz $100 kazansak beýleki bir adam yitirýändir. Traderçılık diýilen zat şu zatlardan ibarat. Traderçılığa dostlar gatı öğrenseniz yılların geçmeye bilen traderlar adamlar esası ilk başta başlayan adamlar scalper trader'dan başlayalar. Scalper trader'dan başlap yılların geçmeye bilen adamlar mesela kazanıp otursalar adamların sonu pozisyon traderlara geçip gittiler. Sebebi ne için siz günün devamına girdiciniz girip dur. O girdicinizi mesela aydalı emme adınız yeterli, cayınız, maşininiz emme adınız var. Adamlar ne ettiler? Adamlar pulunu belli bir aktif zatlara yılların geçmeye bilen aktifini aksalara yatırıyorlar, koyuyorlar. Ağzından 5-10 yıla karıştırıyorlar. Aksalarını yattan çıkarıyorlar. Alıp koysun belli bir aksiyaları yadınızdan çıkarmayınız. Forex'te ne ekili? Forex'te de ullakan ulu möçberde pulunuz bolsa ullakan möçberde de otayda trade edip bilseniz gowa. Yönü traderçılığı bilmän yerinize gireningizin näme bir peydası bar. Otayda gönü pulunuzu bir ayda aksada da Forex'te de gönü yitirýänsiniz. Kriptovalyutada dostlar kriptovalyuta rynığın öz täze çykany üçin o taýda uçasnikken bolan üçin siz öğrenseniz traderçılığı kriptovalyutanın içinde kazanmanız angsat yolların biri. Angsat yolların biri bolanda näkili? Siz o taýda etýän traderlarınız, etýän analizlarınızı belli bir günde, belli bir saatda özüňiz girip çıkıp bilýän ýeriňize risklaryňyzy bilseniz o taýda gazanjak puluňuzam sizinki, yitirjek puluňuzam sizinki. Sebäbi o taýda bir adam yitirýän bolsa beýleki adam bir gazanýandyr. Endi trader üçün dostlar eee, trader diýen temamız şu böleklerden ibaret. Trader'ın aslında 4 tane görünüşü var. Day trader, swing trader, pozisyon trader, scalper. Biz işleyenimiz day trader bilen scalper'de işleyiz dostlar. Indiki temamız trading üçün zerur bolan programmalar dostlar. Trader üçün zerur bolan programmalar. Trader üçün zerur bolan programmalar dostlar. Esası trader üçün zerur bolan programmalar. Binance trading üçün iň meşhur bolan bir platformanın biri. Sebebi ilk çıkarılan kriptovalyutanın içinde ilk çıkan platformaların biri Binance'tır dostlar. Binance'dan son Binance'dan son Bybit, OKX, KuCoin, son beyleki Max, Bitget, beyleki platformalar çıkanlar. Platforma diýilende yani zat belli bir adamların söwde edilen yerine platforma. Telefonlarda da ulanıp bolýar bu programmaları. İsteseniz kompüterde de ulanıp bolýar. Asnavny sövde etmeýiňiz üçin kriptovalyutada ilkinji gerek meşhur bolan platformalar Binance, Bybit, OKX, KuCoin, Bitget, Max. Näme üçin bu platformalara ulanýaňyz? Näme üçin? Bu platformalara ulanmaňyzyň maksady asnavny otayın içinde registrasiýa diýilen zat bar. Registrasiýadan siz otayda pasport, soň özüňiziň yüzüňiz, danlylaryňyz bolýar. Beýleki şunýaly bir platformalar bar. Adamlar skamýal döretdiýerler. Skam diýilen zat
bir programa sozdayet etdiler. Prostoy bir programa. Yönü içine pul adımlar yatırılandan sonra o programa yetik gittiye dostlar. Siz o taydan pulunuzu çekip bilmeyiniz. Esası kriptovalutada sövde etmeyiniz için Binance, Bybit, OKX, KuCoin ve belli kriptolar zararlıdır. İkinci, MetaTrader. MetaTrader deyilen zaten geçen sapağımızda ve Forex Akset temamızda düşündürdüm. MetaTrader deyilen zat MetaTrader Forex'te esas kullanılıyor. Forex'te siz MetaTrader'a bu brokerlara hesap açacağınız brokerlar size o tayda MetaTrader'a bağlayarlar. MetaTrader'a bağlandan sonra sizin hasağınızda pul MetaTrader'da çıkyanlar dostlar. MetaTrader esası Forex için gerek bir bulun platformaların biri. Platformaların biri. Şimdi TradingView. TradingView grafik analiz ve strateji için kullanılıyor. TradingView. TradingView nem için kullanılıyor? TradingView Miravoy'da dostlar esası traderların etken yerleri, analizlerinin etken yerleri TradingView'da en meşhur olan analizler, en meşhur olan traderlar, özünü bilen traderlar, özüne güveni yeten traderlar aslında TradingView'da etkiler. Sebebi TradingView'da kullanılan instrumentlar kendileri dostlar. İçinde istendik instrumentlarınızı kullanıp bileceğiniz yönü seredin şunu statistika var. Bybit bolsun, Bitget ya Binance Taproot yok. O tayda da siz edip bileceğiniz analiz nerede etmeli, nereden girmeli, nereden çıkmalı yönü size gerekli olan instrumentlar o tayda birjanın içinde bulmaya. Основной traderlar için kullanılan analiz için kullanılan platformaların biri TradingView'dur. Şimdi son CoinMarketCap deyilen bir programma var. CoinMarketCap deyilen zadın programmanın özü neme? CoinMarketCap deyilen programmanın özü e, o tayda siz monetalar neçe dolar bilen açıldı bir moneta neçe min sonu monetası çıktı. Nerede almalı, nerede çıkmalı. İstendik Coin Market Cap'ın içinde istendik bir monetanızı yazsanız o tayda içine girip görüp bileceğiniz. Sebebi o tayda Coin Market Cap'ta istendik bir moneta olsun. İstendik bir moneta. O tayda hem monetaların adamların maşinstvo edilen monetalar ham görüngendir dostlar. Monetalar. Esası bulan platformaların biri coinları analiz etmek için nereden almalı, nereden girip çıkmalı, neçe min dolar, neçe min milyar dolarlar pul bilen açılıptır bir moneta. Arkasındaki duran adamlar kimler? Şoları görüp bilyaniz. Üçüncü, üçüncü. Üçüncü, CoinGlass deyilen programma var. CoinGlass deyilen programmanın özü neme? CoinGlass deyilen programmanın özü CoinGlass'da adamların yitirilen ve kazanılan yerlerinin hesabındaki durulan pulları görgezye. CoinGlass deyilen programmanın özü. CoinGlass'da mesela bir adam yitiryen bolsa bir adam kazanyandır dostlar. Bir adam kazanyandır. Sebebi o tayda adamlar günün devamında scalperlar bolsun, day traderlar bolsun. Asnamlı kriptovalutada aktivni monetalarda güllük scalperlar işleyer. Scalperlar nähili aktivni monetalarda işlep otayda girim çıkım edip çıkke. Otayda CoinGlass'da siz 24 saatin devamından 48 saatin devamına çelle adamların neredeki yatırılan long short yatırılan pullarını CoinGlass'da görüp bileniz.
CryptoRank deyilip bir programma var. CryptoRank deyilen programmada esası Coin Market Cap yağlı. Onun içinde de Edel Coin Market Cap yağlı görünüyor. CryptoRank adı. Son CoinGecko'da Edel Market Cap yağlı. Dostlar onun içinde de istendik bahalarını ve pazar maglumatlarını ızırlamak için önemli olan platformaların biri. Indi esası kriptoning neme göre hareket etti esası. Esası kriptoning haberlara göre hareket ettiğindir dostlar. Haberlara göre. Haberlara göre ne hareket ettiler? Twitter'da mesela islendik haberinizi görüp bildiğiniz Twitter haberler üçün tezelikler üçün traderların fikirleri üçün esası kullanılacak bir platformanın biri dostlar. Platformaların biri. Sebebi Twitter'da islendik prezident bolsun, haysi döwletde näme boladyr, Trump näme diýär, Elon Musk näme diýär. Esasy Twitter'da şolary takipe alıp ızarlap bilýäňiz. Habarlara göre nähili hereket etdi. Habarlara göre mesela Amerika'da bir zat negatif bir habar bolsa, kripto rynok barada, Bitcoin barada tapawut ýok, islendik bir monetalar, zatlar platformalar tarafından zat edilse Twitter'da haber gelýär kriptovalyutada näme etdi? Aşağı aşağı düşýändir. A gelse, gowrak habar gelse monetalar näme etdi? Monetalar dostlar ýokary gitýändir. Indi bu asnamnoy gerekli instrumentlar dostlar. Trading üçün. Trading grafik analiz üçün, CoinMarketCap izarlamanız üçün, son Twitter asnamnoy ulanılyan berde dostlar asnamnoy gerek Binance, Bybit, OKX ve Belek birjalar dostlar. İşlendik birjanıza kelläňize göre belki adı ne belli bir birjalara göre hareket etseniz, girseniz maşenikler ken dostlar. İslendik maşenikler näkile? Vertikatsa diýilen zat var. Vertikatsa diýilen zattan geçmeyen birjalara girseniz o taýda siz pulunuzu yitirýänsiniz. Bak, indi. Üçüncü sapağımızın görünüşü hot wallet ısı kapçıklar hem de cold wallet soğuk kapçıklar. Indi düşündüreyim. Isı kapçıklar bolanda dostlar ısı kapçıklar nerede ulanırlar esası ulanılan yere ısı kapçıkların ulanılan yere Bybit birjalarda Bybit Binance birjalarında ulanırlar. Bybit Binance birjalarında esası gapçık demek näme? Gapçık demek bildiğiniz valet demek gapçık yani cüzdan. Cüzdan suradını ştayda seredim. Cüzdan. Isı gapçıklar hem de soğuk gapçıklar. Isı gapçıklar özünün monetalarını, aktivni monetalarını gapçıklarda gorap saklayalar. Gapçıklarım dostlar belli bir böleklere bölünýär. Öz gezeginde iki bölüge bölünýär. Bu ıssıgapçıklarda minimum dostlar saklamalı pulunuz ıssıgapçıklarda islendik pulunuzu saklap bilýäňiz ýöne minimum 500 milyondan ken saklamanız biraz şüpheli bolýar dostlar minimum. Sebebi Bybit, Binance platformu önemlidir yönü haçan yapılacağı monetaların bellisi yok. Şonun için nem için alan aktivni monetalarınızı dostlar käbir ýagdaýda alan aktivni monetalarınızı soğuk cüzdanda saklamanıza maksat beren. Sebebi
Käbir monetalar alınýar dostlar. Käbir monetalar alınandan soň öz gezeginde adamlar tarapyndan çağlar tarapyndan da döredilýär. Olar nähili pullarını gazanýarlardan gönüm monetalary yapıp goýberýärler. O taýda skam diýilen zat emele gelýär. Siz aýdaly bir sany moneta aldyňyz, analiz edeňiz ok, bileňiz ok, nire gitçeğini bileňiz ok. Monetaňyzy aldyňyz. Monetaňyzy 1 ýyl sakladyňyz, 2 ýyl sakladyňyz. Bileňiz ok, moneta gelýär dana. Gönü ýitip gitýär, puluňyzam çekip bileňiz ok. Sebäbi valetlarda esasy aktivni monetalar saklanýar dostlar. Aktiv monetalar. Aktivni monetalar bolanda Bitcoin, Ethereum, şunyalı monetalar saklanýar we şuňa meňzeşler. A. ıs- Isıcak gapçıklarda dostlar esası ısıcak gapçıklarda esası güllük edip bolýar, güllük trade edip bolýar. Güllük tradingizden Bybit'te zadyňyza registrasiýa edenden soň içine pulunuzu goşýaňyz, zat etýäňiz, ondan soň siz islendik monetaňyzam satyn alyp bilýäňiz, islendik futuresyňyzam edip bilýäňiz. Soğuk kapçıklar diýilen zat soğuk kapçıklar. Soğuk kapçıklar. Soğuk kapçıklarda dostlar esası internetin üstü bilen yüz bir şekilinde dostlar soğuk kapçıklar saklanılıyor. Telefonlarda da var soğuk kapçıklar yönü soğuk kapçıkların ulanılışı 12.0'dan 24 12 sanı sözden 24 sanı söz aralığında söz verirler size. 12 saniye sözü ya da 24 saniye verilen sözü yadınızdan çıkarsanız soğuk kapçığınızı dostlar açmanız mümkün değil. Sebebi soğuk kapçıklarda esası bir kapçık açılanınızdan son yitirmeniz gerektir. Yitirmeniz gerektir. Yani yitirseniz kodunu 12 ya da verilen 24 saate yitirseniz kodunuzu soğuk kapçığınızı açıp bilmeyeniz dostlar. Nähili ýagdaýda nähili bir hacker açmak istese de açıp bilmeýär. Sebäbi bu blok bolýar. Soğuk ısıcak cüzdanınızda mesela aydalı siz Bybit'te, Tapaw'da yok islendik gapçıklarınızda o tayda kodunuzu zadınızı yadınızdan çıkarsanız da içindeki aktivni pulunuzu ya da monetanızı siz birja bilen gürleşip o tayının içinde distiçilini siz mi ya da başka biri mi? Elbette siz bolsanız ısı gapçıkları siz şul menin akauntım menin birjam deyip siz görgüzüp bilseniz onun içinden siz pulunuzu çekip bilyendirsiniz. Soğuk kapçıklarda bolsa dostlar on zat edip bolmaya. Soğuk kapçıklarda siz alım satımam edip bilmeyeniz. Isı kapçıklarda Bybit bir Binance'da siz monetalarınızı alyanız yüz bir şekilde soğuk kapçığınıza ötürýäňizden goýýaňyz. Soğuk kapçıklar esası dostlar soğuk kapçıklarda kimler etýär? Iň aktivni, iň aktivni milliarderler asnawny özünü bilýän traderler soğuk kapçıklarında Bitcoin yine MicroStrategy son Elon Musk, Trump şonyalı ulu adamlar esası özlerinin aktivni monetalarını soğuk kapçıklarda saklayalar dostlar. Soğuk kapçıklarda. Yöne ısık kapçıklarda siz islendik zadınızı islendik vaqtda ulanıp çıkarıp edip bilýäňiz. Soğuk kapçıklarda da edip bilýäňiz. Yöne soğuk kapçıklarda siz otayda sövde edip bilmeňiz yok. Sövde edip bilmeýäňiz. Tapawdy dostlar soğuk kapçık bilen ikisi ısıcak kapçığın tapawdy şulardan ibarat dostlar. Esası berde soğuk kapçıklarda clean kod zatlar bilen hem okadyp 24 saatyň 24 bilen 12 sany sözlem arkaly bağlap bilýäňiz.
Bular sıcak gapçıklarda Telegram'da da gapçık bolýar. Bilýän bolsaňyz Telegram'ın içinde de özünün gapçıkları bolýar. Telefonlarda esas kompüterlerde ulanylýar ısyk gapçyklar. A soğuk gapçyklar flaşka ýüzbiýaly cüýüňizde islendik yere götürüp alıp ýörebilýäňiz. A, Sıcak kapçıklarda da edil şonun ýaly ýöne sövde soğuk kapçıklarda sövde edip bileňiz ok. Büyük sapağımız dostlar şu böleklerden ibaratdır. Özüňize gowy seredin.